Salam, mehriban dostlar. Kanalyma geleniňiz üçin minnetdar. Mehribanlar, men pursatdan peýdalanyp öz kanalymyň agdalaryna, videolarymy ýetirýän tomuşaçlaryma, esasanam teswir ýazýan, laýyk goýýan tomuşaçlaryma ullakan hoşallygymy we minnetdarlygymy bildirýän. Bugün bolsa söz berişim ýaly uňuşyň ýene bir görnüşi içsiz pişirilişini size görkezmekçi. İlki bilen hamyerinden başlamaly. Hamyerini yoğurmak için bir yumurta, 2 nahar çemçesi su, yarım çay çemçesi dud ve aldıkça un koyup katıca, öylece hamir ettim. Unuşun hamyerini neçe katıca tutsan şonça da qawy bolýar. Elbette yoğurmak, yaymak kıyınrak bolýar. Yoğurup bolandan sonra hamir digincini alýança nahara tarmaly. Gazana biraz üsümlik ýagyny goýdum, hemde metki ýagyny atdym. Elbette ýagy öz isleňine bagly, islendik ýagdan peýdalanyp bilersiňiz. Sonra bolsa gyrgyçdan geçirilen sogany we sarymsagy gawurmuşladym. Sonra gyrgyçdan geçirilen käşir gawurdum. Käşiriň rengi tamy ýaga çykýança birneme gawurmuşlanmaly. Men narpyz hemde garawur çatdym. Eger isleseňiz öz halaýan ýysly guradylan otlaryňyzdan atyp bilersiňiz. Şu ýerde dudunam atyp dud bilen birneme gawursaň gawy bolýar. Inne bolsa suwuny goýmaly. Şu ýerde ünsferiň näçe suw goýsaň, insanyny şonça da çal ýa-da gatyk goýaryn. 1 litr suw goýdum. Suw goýanmadymy mäşem atdym. Noýwanyň türlü görnüşlerini ulanyp bilersiňiz. Inne bolsa naharyň mäşi bişýänçe hamirini ýaýyp kesibermeli. Ine unuşy ketýänçe mäşem bişdi. Men şu ýerde gyl burçyn atýaryn, inne unuşy atbermeli. Unuşy atandan sonra 2-3 minut gaýnatyp unuşyny pişirmeli. Sonra bolsa çal ýa-da gatyk goşmaly. Goşýan çalyňyz ýa gatyňyz gaty ýuwan bolmaly. Sebäbi turşy bolsa, onda naharam turşy bolar. Eger gatyk ýa-da çal turşy bolsa, ýuwanjak bolýança süýt goşubermeli. Başta nahara 1 litr suw goýupdym. Şoň üçinem häzir 1 litr agyryn goýdum. Inni birazajyk çigireýänçe çal bilen gaýnatjak. Sebäbi çal gaýnanyna üýtgeşip başga hili gawy tagam bolýar. Görüşüňiz ýaly çalaja gaýnady. Inni oduny üçürdim. Soňra bolsa gyrgyçdan geçirilen
sarımsak hemde gök otlary goşdum. Ine mehribanlar unaş taýýar, gaty tagamly boldy. Eger çaly ýa gatykly halamaýan bolsaňyz, muny kartoşka, käşir, pomidor, burç ýaly gök önümlerden hem pişirip bilerdiňiz. Naharyň tagamly bolmagy onuň içine atýan zatlaryňa däl-de pişirýän adamy baglydyr. Süýgü bilen, mehr bilen ony iýjek adamlara derman bolmagyny dileg edip, hewes bilen pişirilen nahar ilmidama tagamly bolýandyr. Mehribanlar, inniki videolamda görüşýänçä sag bolan. Goý bek biri bar, siziň her biriňizi öz penatyna aman taklasyn.